Efendim? Halipam. Çäresi ýagdaýa düşmek, kıyın mütede var bolmak ilmide ama Allah'ın rahmetinin gelmegine sebep bolup bilermi? Allah Taala'dan dilenen dileklerin, dualaryň görnüşleri dürli bolýandyr. Mysal üçin näil bolup biler? Käbir dilekler, dualar mätäşik sebäpli edilýär. Her kidadyň çahy ejiz bolýar. Edir şoň ýaly ötümlükler hem ejiligini boyun alyp duran ýerlerini Allah Taala'dan özlerine medet dileýärler. Mundan başga hem adamyň öz erk ygtyýary bilen, kalbynyň imany bilen beýik Allah'nyň öňünde el açyp, dy çöküp edýän dilekleri vardyr. Ene şeýle dilekleri Peygamberimiz hem nyktak geçipdir. Onu tagat awadatyň esas diýip bellek geçipdir. Dilek diýilende adamlaryň kellesine ilki bilen şol gelýär. Ýalňyşmaýan bolsam dilegleň başga görnüşlerim bolmaly onda. Haçan adamlar belawetere duçar bolunny, kıyın güne düşenni, çäresi galyp näme etjeklerini bilmedik galatlaryny beýik bir wara ýalwaryp, ýüreklerinden syzyryp dilek ederler. Bu dilekler aýny wagtynda edilmeli ýaly edilen ýagdaýyny edil hasyla duran meýweli agagyň hasylyny ökşýäli adamyň hem günälerini ökür. Belawetere duçar bolunny kıyın düşülenni edilen dilegleň aýny wagtynda hem de edilmeli ýaly edilmelini aýtdyňyz. Muňa näil düşünmeli? Näsagliklar ýagny hastalyklar günäleriň dökülmegine sebäp bolýandyr. Ýöne bilişleýin jöwü süremek, erwet pygyllar üçin ödüňi näsa görüp gözmek ol dogry däldir. Ýa bolmasa da dilimiz bilen, durkumaz bilen belawetir ödüňi satyn almagam bet niýetliligiň alamatydyr. Onu halipam siz maňa aýdyň. Eger bir adamyň kalbyna hakykatdan hem çigit ýaljagym ýaman niýet bolmasa, ýöne dilek edenine baş alyp çykyp bilmejegi bir zady dilep bolsa şonda näme etmeli? Allah Taala'nın rahmeti biziň pikir edişimizden milyonlarça etse uludur. Bir ýalňyşy ikinji ýerde gaýtalamaýanlara, ýa-da Allah'nyň gudraty bilen doýduruş berilenine düşünýän adamlara, Yaradanyň özü elbetde bir ýol görkezler. Diýmek bize ýene de ýola çykmak bar da onda. Oň ýoluna bolmak, oň ýolundan ýöremek, ýolsuz galmakdan elmi dama haýyrlydyr. Ben okula mektebe gidesim gelen o gitjek gelmen. Gitjek gelin bolmaz oğlum. Ýöne eje mektepde men üstümden gülýärler ahyryn. Näme üçin gülýärler? Änek takynýanym üçin. Gülenlerine näme bolýar? Ýeriň ýüzüne senden başga änek takynýanmytmy näme? Onsoňa basym gözüň gülýäl bolar. Onsoňam seni änek takynmakdan diýnarsyň. Näme edip gülýäl bolsun eje? Sen oňly işiň bolmasyn. Men sen saglyň üçin elimden gelen ederin. Ene sen hä diýmen ulalarsyň, ýokara kujaýyna ýerersiň, ula adam bolarsyň. Sendine çaga däl ahyryn. Bar okuňa gijag alaýma. Eje senin fabrikde işläňde özüň agram salmagyn bolýarmy? Bolýar oglum. Barana uloňdam geldi. Baý bu çağan gaty berk tutýanly goňşy. Erteriňiz haýyrly bolsun Hamiyet goňşy. Berk tutmasaň dagy näme etjek? Adamym Kerim oglum bir ýaşyna garamyzdan gitmedik bolan bolsa, belki men onu beýle berkem tutmazdym. Ýa köz maňsat däl garaz. Men oglumyň hem ejetiniň hem de kakasynyň ýerini tutmaly bolýanna. Wah, sen ýagdaýyňy düşünýän Gülşirin. Näme bugün işe gitmedingmi? Işe de öýlen gitjek. Häzir göz lukmanly gitmekçi. Oglumyň äýnini çalşyrdaýmasam, öňküsini petrek görüp başlady. Näme o ýerek ýeke gitjekmi? Garşy bolmasaň menem seň bilen giderim. Ýok, sen alady etme, Serhan bilen gidersiz.
Şo ýigit ýalňyşmasam seni söýýär eken. Bu näme diýdiň ollugy? Hiç şeýlede bir zat bolarmy? Biz näçe ýyldan bäri gatnaşyp ýören dost agyryn. Ontaňa men Kerimden başga adam ýatsam tursam kelläme de gelen ok. Bolýa Gülşin görüşýänçek. P, V, P, D, beşinci setir. B, P, V, D. Altıncı setir. K, F, S, L. Yedinci setir. Z, P, T. Gülşürün, men gijada galaýdym ödýän. Ýaňta jaýym satypdym. Bir adam jaý alarmyn boldy. Bugün işlenim ruhsat bolamsoň, şundan amat wagt bolmaz ýa-da arda durýanyň ýanyňdym. Sen gowy edipsin Ferhan. Ýöne olam iň soňuna jaý almakdan poýun toglady. Şo jaýyňym gurruh duşman geçdi-de. Gülşürün hanım Lukman size garaşýa. Bolýa ýörüň baralyn. Ay. Häzir boly gör Gülşürün. Sen gözleňim gün-günden petele öýdýän. Öňdäki adam Yok, men görýän. Ýöne men şu mahal gaty tolgunýan. Oýun etdim. Z, T, H, A. Hayran alaýmaly. Gözleri kütülmendir. Diýmek ören üns berýän bolmaly. Hut şeýle Lukman. Beýle bolsa hat ýazyp berseňiz biz derre fabrika baraly. İşläp biljegini ynantylar. Bu hat olara yeterlik bolurmy? Meni işten çıkarmadylar dälmi? Ýöne fabrikda ünsüzlik etmek bolany şonu unutma. Eşitmedinmi? Täze soda gelipdir. Şuň başlajakmy işe? İnşallah gaharjan adam däldir de. İnşallah. Oy bagşlaň. Men gyssan. Ayby ýok. Men täze usta Salih. Sedem Gülşürün bolmaly. Hawa. Öň tanışypmydyk? Neme? Men sizi tanamadym welin. Ýok, öň kusta siz barada gurrun beripdi. Göz Lukmanyna gitmek üçin ruhsat alypsyňyz. Lukmanyň haty gerekmi? Buyurun. Alın. Men Lukmana gittim, gözüme jertdim. Hiç il mesele yok. Gözümün kütöklüğü işlemegime päs gel veren ok. Gaty owy. Men sizin wagtyňyzy almaýyn onu. Wagt ýetirmän işe başlaň Gülşürün hanym. Bolýa. Neme? Men gijede işlemek üçin arda ýazypdym welin, şo nähilke? Ýöne bu size agyr düşer. Bolsun. Hepden ahyrky günlerini oglum öýesine goýýan. Şo günleri ikinji nowa tagalyp bilerin. Bolýa. Sag bolun. Gülşürün hanym, azajyk tabar ediň, belgileri ýalňyş bolsa ýazyňyz. Beýtseňiz bular başdan aýak ýalňyş çykar. Soň tejerip bilmer. Neme? Men ünsüm başga ýere gidipdir. Gaýtalamaryn gaýg etmeň. Bolýa onu. Gowjy işläň.
Yarın görüşürüz. Sen bize uğra istersen. Cumartesi biz de şeyler alalım o zaman. Biz neyiz Buyur usta. Näme hyzmat usta? Öňüňde taşlaýyn mı? Ören oňat bolardy usta. Şu gün gaty adadyk. Ilki Gülşürün taşlaly. Bolýa meniň. Allah razı bolsun, sağ olun. Niye böyle yapıyor ki? Hoş geldin. Ey dört göz, tere tap poli kılayma. Eýnikli gezmek ne hili? Eýniň şampan çüşetiniň düýbüne meň diýär o. Seret. Urşuwam bilen ok. Dogry aýdýaň. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Dört göz. Gülten'in Gülşürünün öýşi ýerde, demir ýoluň ilerisinde. Ýoluň soňundan çepe urilmeli. Kerem öýe geldim-ka Gülşürün? Gelindir. Onu okuw ýürüýdi, ulug atna. Kerem oğluňuzmy? Hawa. O näçin sınıfda okuyar? 3-nji sınıfda. Ýakyn oň dogluň güni bolmaly. Şeýle dämi? Hawa. 9 ýaşaýa. Kaka seni dol bäwe çykka ýogully. Size oğlumyň suratyny görkezýin. Allah ona uzak ömür versin. İnşallah üniversitete gidennem, gulluga gidennem, öýlenennem görörün. Egerde görüp bilmesemem, Onu el görüp bilmesemem. Aýdýanyň näme Gülşürün? dilime geldi de diýip goýberdim. Sağ olun. Sağ olun. Sedem sağ olun. Gijejege de aýt, okuwyny gowuj okudum. Ejeň seň uğrunda der dadardyň. Bolýa sag bol. Kolay gelsin. Arma da hamiyet doğun. Ha, Gülşürün Kerem sen yanında değil mi? Yok, o yürüytü ulog bilen gelmeli. Yürüytü ulog geldi, yönü ulogdan düşmedi. Düşmedi mi? Nerede ka onunla bıçağı? Nereye gitti ka? Allah can ne etsem ka minni. Dursana köşüştene gelir häzir. Kim bilýär belki dostunyň kagidendir. Allah can. Allah can. Oğlum özün gora. Keremcan, nerede sen? Allah'ım. Allah can. Gün yaşıp bar ya. Nerede ka men balam? Buyur usta. Gel usta, çay içip git. Gümür ýamry eder. Yine bir gün sağ ol. Yine bir gün bolarmy, bolmazmy bilemok. Öý satjak bolýan. Şeýle mi? Pul bilen bat gelme diýerler welin mene gul ýal bolarm ka diýen usta. Bir sataýyn şu öý. Durmuşymy tutuş täzelecek. Allah hayırlysını etsin Terhan. Yer bolýa sağ ol. Bolýa sag bolun usta. Kolay gelsin. Arma görýän. Men içeride çağa bamy? Men oğlum gözleýän welin. Yok, hiç kim yok. Bu oğlumlaram gitti çağalarım. Sağ olun. Anneme ne Eceme näme diýerin meninni?
gaty gahar geler. İyi misin? Ýagdaýlaň oňmy? Gowy, Sen Kerem dämi? hawa welin siz nereden men tanaýaňyz? Men ejeň işleýän fabrikany işleýän. Şuň sen suratyny gördüm. Suratymda äýneklimidim. Hawa. Andurlo sen näme üçin bu wagt öňüzde däl? Okuwda oglanlar bilen uruşdum. Äýnegim döwüldi. Ejemin gahar geler diýip öýe baryp bilemogynny. Mene ejeň sen öňüňde barmasaň hatka har gelerim ka diýän. Hani ýör, sen öňüňde gideýin. Ejemin urşanmada, gijalanmada gahar geler. Gülşürün tapdyňmy? Ýok, tapyp bilmedim. Bir daga polisiýa habar beräýsemikem? Hani ýene bir garaşaly, häzir bir ýerden çykar. Bir da güýmen öndürde. Sen nähil arkaýyn giň adam. 9 ýaşyndaky çaga näme güýmensin? Ýür Gülşürün polisiýa habar bereli. Hey, gözüňi bilen. Kerem? Kerem ýörüte ulagy ýetişmedik ýaly. Kerem, nerede boldun? Men nähil güne sallyň sen? Salih ağa, senden Allah razy bolsun. Ýagdaýlaň gowum oglum. Gowaja. Ýür derew. Öýe gideli. Gülşürün beýle zatlar bolýanlar. Ýok, jogara bolmaz. Ýür derew. Ýürü. Kerem, näme üçin beýle diýäň? Näme üçin? Neden? Näme üçin ogluny dogurtun aýdan ok? Dogry bolmak hemişe dogrulygyny saklap bilmäge baglydyr. Bir gedek egrelimi? Hemişe bir zatlar bilen üstüni örtmeli bolar. Oň özüne de dert bolanok mu bu ýagdaý? Adam nefsine laýyklap, gowlugy kefitlese, ýene de öz gowuny alap tamakinlik eder. Bu ýagdaý haçana şeýle dowam eder? Kimsi hatasyna düşünür de derri yüzleşer. Kimse bolsa amatly pursata garaşar ýörer. Amatly pursat. Hawa, amatly pursat. Gel bilen şo pursata garaşary. Sen nening maňa dödýäň? Men sen üçin şunça azap çekýän. Sen näme üçin okuwdan gaçyp köçede kankap ýörsiň? Okuwdan gaçmadym. Öýe geljekdim. Ýönediňe ýörüte ulaga minmedim. O ýörüte ulagyň pulunu bermek üçin işiň daşyna näçe işleýänim bilýärmi? İşleme, ýörüte ulag näme gerek? Sen ýörüte ulagy hükman minäýmeli. Sebäbi gözlen gowy görenok. Allah gorasyn, ýolda bir zat uçurarsyň. Şu äýnek näme üçin dakynýan? Gözlem gowlaşmaň ýerine erwetleşýär. Ýok, gowlaşar gözlerim. Gowlaşar. Gowlaşmaz. Sebäbi sen meni lukmany görkezýäň, ne de täze äýnek alyp berýäň. İşleýäň. Ýönediňe özüň üçin, diňe özüň üçin. Meni gowy görenok. Seni seviyorum. Heyde bir gowy görmerinmi? Seni çok Seni gaty gowy görýän. bir bilsin. Bir bilsediň. Bir bilsediň. Teşekkür ederim. Dedem sağ olun.
Sağ olun. Sizem sağ bolun. Bereket bersin usta. Bereket bersin inşallah. Nasıl? Ýagdaýlaryň nähil Gülşer'in? Sağ ol usta. Alın ha. Haýryny gör. Gülten hoş. Gülşirin hoş geldin, gel geç. Yok, men girmeýin hamiyet dogun. Häzir naharam taýynlamok. Jaýyň kireýin berejekdim. Borla Gülşirin gissa ýokla. Giýja goýmaýyn, siziň mal zatlaryňyz bardyr dogun. Bolýa onda sag bolun. Sağ ol Gülşirin. Gülçerin jaýyň pulunu getirdimi? Hemişe wagtyna getirýär. Han maňa ber şo puly. Ertik toğun pulunu tölemeli. Beýlik köýüňem puluny alertir. Bolýan berdi. Gaýsyn bar. Ýyrtyk pul beripdir. O nähil ýyrtyk pul. Veredin ha, ýyrtyk. Uğucu ýyrtyk. Geçmezdi. Ay 10 lirala ullakan pullela. Oň alamrdat bolmy. 10 lira näme pul näme? Gidip ýygyna berjek häzir. Berdi. 10 lira üçin utanırmı o giydi? Sen goşulma. Gülşerin, Beyza. Bir dağa sizmi? hawa men näme göreňokmy? Kapy açyk galypdyr. Menem girdim. Näme üçin kapyny yapan o Gülşerin? Geleňsizlikde bir dağa. Gaty geleňsiz men. Bolýa. Ferit, şu pul ýyrtyk eken. Ýerim muny näme dersin? Ýyrtykmy? Hawa, ýyrtyk. Bolýa. Hawa, wah Allahan. Bagşlaň bir dağa bilmeýändirin. Dur men muny çalşaýyn. Al abi. Al bir dağa şu awat. Bolýa sag bol. Kapyny beýdip açyk goýma. Ýelegirisi wa, ogrusy wa. Hakay diýäňiz. Kerem. Kerem, Sen misin? sen mi? Kerem. Kerem? Kerem, Kim var orada? kim var bu yerde? Anne. Ece, Anne. Ece, Anne, ne Ece näme bolýar? Kerem sen. Kerem sen midin? O gece suwsadym. Su içmek üçin turdum. Ya o da gadagan minni. Oğlum sen dälimi? Näme üçin gadagan bolsun? Hadi al. Hanal suwuňy. Al iç. Al iç. Sen Sen dünya deyipsin. 38 ölçöl jalvara 42 bilgi ilmepsin. Näme etdiň sen, näme etdiň?
Yüz işäriň bir günlük azaby köýdi. Inni jalwarlary töküp täzen dikmeli bora. Meni bagşlaň, ýalňyşlyk bilen Nähili ýalňyşlyk bilen? Sen näme görmi? Inni men zyýanym kim töler? Gene ötül soranym bolýan. men artyk maçy işläp ögözümde olaryn. Yeni artık maçı işlerden diyen bolya. Koy dere verindekileri. Hiç sade elleme. Hata metre diyana koymakan çık git bu yerden. Sen kovuldun. Ýöne bu bolup bilmez. Meni işlemeli. Maňa pul gerek. Kovuldun diýdim men sana. Derri udaşaryp çık. Ýöne söylöňüm maňa beren ziyanyňa ýazaryn. Sana pul gerekli bilen men näme işim var? Fabrika beren ziyan 3-4 ay bu işledim töläp bilmerdim. Haýyş edýän, öge tölegimir beriň. Gaty gerek maňa pul. Gaýrat edin. Sen ne elgepe düşmedi adam ekeniň ay? Tahir ağa. Biz işgärler bolup ýüşüp köpräk işläp alyp çykyrdy. Siz özüň gowul ýantyňy bolyn, muň öge tölgünü kesmäliň. Tamam. Bolya bar teň diýeniň boldun. Derri işden çykaryn. O jalwarlary men bagarlap görürün. Birine bir ýalňyşlyk bar bolsa sen jogap ber, düşündiňmi? Gülten. Gülşerin. Eş. İşte egneşiklerini alır kaydıptın. Gözlerim. Gözden oğruyor koy diyen şeyle mi? Alyp bilerinmi? Gülten. Gülşerin. İyi misin? Kovmayak değilim. Hawa. Sağ bolun, Salih ağa. Gururu. Tekep birliğinden yana tas canından inipdi. Sen aýdyndan galma. Öýüne sagaman baranlygyny bileli. Bolya. Gülşerin oğatlı geliyor, ayrılıyor oğlun. Salih ağa. Salih ağa. Buradayım. Men berde, korkma. Görünmedin welin yüregim ýarly. Az önce Hel kaydanlaryň dogry Salih ağa. Gözlerim gow görenok. Yakynda düýbünden kör bolaryn. Şu wagtym kör ýaly welin. On becerdip bolanok mu? Yok. Inniden soň bolanok. Nesil ýerleýän kesel bu bizde. Keremim ýagdaý menki ýaly. Gün geçdigiçe gözleri beter daýylanýar. Oňa bildirmejek bolýan. Sebäbi gynansa kesel hasam beterleşýär. Ýöne basym biler. Gözleriniň näme üçin beýle çalt kütülşýänini sorar. Men günäm. Hemmesi men günäm. Men sebäpli oglum kör bolýar. Ona hem üçün sen sebäpli bolýar. Özüň diýdiňe bu nesili liderliýär diýip. Çağamyňam keseli dogulmagynyň mümkinligini bilýärdim. Ýöne enelik duýgularyndan basyp bilmedim. Ýeri näme etdiň onsoň? İlki köp wagt çağam bolmady. Uzak wagtlap Allah dilek etdim. Körüm bolsa, agsagam bolsa ýalbarýan, maňa bir çağa ber diýdim. Inni boljak iş bolupdyr. Allah'ın edenine hayır var diýeli. Geljege seredeli. Sen hakyň apsyndan başyň aldyrma. O sana hökman ýol görkezler. Tawırly bol. Dilek et. Hak aýdýaň Salih ağa. Men has sabırly, has mert bolmaly. Salih ağa, senen bir zat taýyş edip bilermi? Elbette. Erteli ýerden bir işim bar. Men bir ýere gitmeli. Ýöne gow göremok. Ulagyň bilen men taşlap bilersiňmi diýjekdim, kyn bolmasa. Bolýa. Gün orta wagty bolsa bolýa. Bolýa. Men şo wagt ýola çykyp garaşaryn.
Ey Allah. Bolup bilmez. Pul yok. Bolup bilmez. Ne edip beýle bolýar? Nereye gidip biler onça pul? Ece, näme balam? Näme boldy? Sesin endireýär. Hiç tat bolanok. Sen göňnüňedir. Ýöne sen aglan ýaly. Fabrikde bir zat boldumy ýa? Ýok. Hiç tadan bolanok. Sen özüň gowmy? Gözleň nähili? Oňat gelen bu äýneklerim çalşmaly ýaly. Geçecek. Geçer. Hemmesi geçer. Dersleri Sapaklar gowdunle. Ýanyňa salan zatlamam ýokman iýgin bolýam oglum. Aç bolayma. Bolýa. Sen giden okmy? Häzir gitjek. Ýürüýte ulag geldi. Ilga hani? Bol hani. günaydın. Ertirin hayır, hamiyet doğun. Ertirin hayır elbette. Ertirim hayır eğerim aytmadık bolsa hen edim haberim olmaz. Düşünmedim. Düşünmedi yarzat yok. Derew çık git öýümden. Şuun moşat. Gaýdyp ýüzüňe möresim gelenok. Üstesine çağaňy da seretýärdim men samsyk ýaly bolup. Näme bolu hamiyet doğun? Näme üçin beýle zatlar diýýäň? Bilmedik sirem olmanny. Ärimin başyny gözüne aýlajak bolanyň bilmeýänleri öýtme. O ne hili? Bu gepi nereden tapıp biyorsun? Gördüň baý adam, derew eýe boljak bolýasyň. Üstesine sana yüz vermeýänler welin gorkuljak bolupsyň. Pul vermesen gok ederin, ulyla masgara ederin ipsin. Bunu sana bir daha aýtdymy? Dağı näme? Aýtmady öýtdiňmi? Senem kirey pullaryny ýolman dowam etjekdiň şeýlemi? Evet. Ine şu pul yırtık. Bu näme dili? Yırtık mı? Awa yırtık. Evet. Han getir. Vah, hova, Allah can. Bağışlan bir dağa bilmeýänlerin. Dur men bunu çalşayın. Al abi. Al bir dağa. Şu Al avat. ol. Kapyny beýdip açyk koyma. Elegreti va, ogrusu va. Kerem. Kerem? Sen mi? Hemen bu. Derew şu gün çağaňam Allah ýok bolup gidöýümden. Hamiyet doğun. Ruhsat versen bir dağa bilen gürleşeyin. Ey Hudaý, ýene bir dagam bilen gürleşik diýär, men beýle haýatsyzlyk görmedim gyz. Bir göreyin haýyş edýän. Nire? Dur nire? Dur diýär men sana. Yok. Battana ömrüm hayır gelmedi. Gowsumuňa goýmaýyn. Gülşürün, dur diýär men sana. Bir dağa. Bir dağa. Bir dağa. Näme bolýar Gülşürün? Bir dağa. Bolýar barýan. Dur garaşpyraz. Yerimden urturoýna. Yer näme bolýar Gülşürün? Näme boldy? Paramı senin. Pulumu sen alanyň bilýän. Pulum ver. Allah'dan korkyan bolsaň, sen allyň. Geçen ýyje, öýdediň. Hatda kim bar diýem gyýgyrdym. Ber pulumy. Yer alymda näme bolupdyr? Banka bergin ma, ýagdaýym agar. Bergin berin soň ýagdaýyma görä saňa da bererin. Maňa şu wagt gerek. Şu gün gerek pul. Söz berýän hamiyet dogany hiç tat aýtjak gel. Derew göçüp gitjek şu ýerden. Pulum berseň bolýar. Gaýdym, biderek getirlik etme. Gowsy git tutaýdym. İşim ma derdimken. Bolun wagty bererin söz berýän. Puluny ýemok adyň. Açın kapyny bolmasa polisiýany çağıraryn. Bırak o Gelme barı. pullary. Yok koymarım. Pullar goý ýok mervet bolar. Hamiyet polisiýany çağır. Bu aýal pulumy dogurlajak bolýar. Derru polisiýany çağır. Hamiyet. Göýber. Pul ver diýen. Janyňdan irdim gyýdym. Seret hiçim bilen ok. Ogurlajak bolly menden ýerin. Hamiyetim şaýat, biderek ölerdim gyýdym.
Çağamyň operasiýasynyň pul ol. Şoň üçin ýaşadym, şoň üçin işledim şu wagta çenni. Bir daga. Goýber gideýin. Pulu ver diýen. Goýber. Berdi. Oh, berdi. Gülten. Gülşörün. İyi mi? Ýagdaýlaryň gowmy? Ýüzüňe aktan bolupdyr. Gow Salih aga. Gan basışym düşendir. Üst başyňa näme boldy? Ya ýykyldyňmy? Dediğin sok. Diýen köçäň aşy. Biraz açyk garaşyp bilseň işim bitirip derew geljek Salih aga. Bolýa, garaşaýaryn şu ýerde. Bagşlan. Diýen ýok. İyi gün. Salam. Gülşürün hanım sizmi? Gelin Lukman size garaşýar. Lukman Civan ışlak nevrologiya gelmeňiz haýyş edýär. Haýyş edýär. Doktor bey. Lukman ağa, Gülşürün hanım. Hoş geldin gaýdym. Hoş gördük. Doktor bey. Aman. Operasiýa üçin gerek pul getirdim. 200 milyon ýeten ok. Ýöne onu ýygnap bilmezmikem diýen. Mundan artyk tapyp bilemok. Bolýa gaýdym, jemläniň bolar. Operasiýa hastany özüň getirjekmi? Yok. Beýle bolsa biz hastany näde tanaly? Namyk Günnüz. Namyk Günnüzüň adyna ýazyň. Operasiýa geljek hasta şu at bilen geler. Bolýa. Geçdigi bolsun. Ähli edenliňiz üçin taňyr ýalkasyn. Gidebiliriz. Beli. Öýemi? Hawa. Allah Allah. Ey Huda, öýüňiziň ýanyna polisiýa barla. Men düşeýin. Gülten Gülşürün hanım, Hawa men. adamı yaralamak hem de oğurluk sebäpli sizi tutsak edýär. Elinden. her şeyden önce. İlki bilen şu hülünýanyň puly ören gowurýanyny görnýär. Iş ýerine hemişe işiniň daşyndan galyp işleýänini ýazylypdyr. Üstüne kadyýety ýalňyşdyrjagym bolýar. Pulumy kakamy berýärdim diýär. Ýöne şu hülünýanyň kakasy Namyk Günnüz mundan 17 ýyl öňelipdir. Tutsak edilenden soň edilen medisina barlyklaryny gözleriniň kötelýänini gaýdylýar. Ýöne mundan bir kaýyň şereketiň haýyşy boýunça geçirilen göz barlyklaryny oň diňe maýyplygy barada keshitleme bar. Ol kördäl. Mundan başga da şübheleniýanyň öz ogly kereme edýän psikolog zulmy ilki bilen goňşularyny hem de mugallymlaryny soň bolsa her kime de belli. Ýagny hormatly kady şübheleniýanyň aýyplaryny sanap guturýarlar. Dogrusu, hormatly kady men Gülşürniň maňa eden ýekejit erwetligini görmedim. Ýöne ogly Kereme hemişe gaharlanýardy. Men ýollaşym bilen aralaryna näme dawalarynyň bardygyny dol bilemok.
pulum bolup biler başga da adam. Ýöne adamymyň pulunu ogurlandygy anyk. Baydylanlara karşı diýjek dadyň mamy gyýdym? Ben Men Gülten. Gülşürün gowtanayan kady. Birazajyk geňrek häsiýetli. Ýöne men pikirimçe erbet adam däl. Berdaň pul näme üçin alanyny bilemok. O pullary näme etjek bolanyny bilemok. Gyýdym. Diňle iň soňky edek soraýan. Berden alan puluňy näme etdiň? Näme üçin adam atdyň? Men bir dağan tehilçe etekledim. Beýle bolar öýdemokdum. Ýeri pullary näme etdiň? Sen hakykatdan ogurladyňmy? Niye geldin? Näme üçin hakykat aýdanok? Aýtjak sözleriniň başga bir hakykat ýaşar etmegden gorkýar. Ýöne bu yalan sözlemek dämi näme? O gorkýan bolsa bir aýdaýal ählisini. Yok Salih. Biz adamlaryň erkine goşulamzok. Tersine, ýalňyşlyklaryny görmekler üçin kömek etmäge çalışýar. Olar islemese, onda biziň elimizden hiç zat gelmez. Gülşürün hanım, soralara jogap berjek dämi? Gyýdym. Pulu näme edeniň aýt. Pul tapylyp eýetine ýygyna berilse, bu seň ýagdaýyňy düýüp göter, üýt göter. Pullary näme edeniň aýtjak dämi? Kara. Onna şeýle karar. Ýaz gyýdym. Şübhelenýän Gülşürün alpynyň tutsuglugy dowam etmeli we berdi başygymyzyň kadyýet tarapyndan diňlenip bilinmek üçin saglyk ýagdaýy oňatlaşýança garaşmak niýeti bilen kadyýet işi 2 aý soňa süýçürmeliýän karara geldi. Gülten. Gülşürün Serhan, Kereme seret. Başga oňa seretjek ýok. Yani no? Netije näme bolunny? Ejem näçe wagtdan soň geler? heniz belli däl. Kady oň işini kaýfaňa goýdy. Ýöne ejeň hiç il gürlenok. Hiç zat aýdanok. Kret görsene aklawçy mislemedi. Gürlemän durdy şo ýerde. Ejem geň adam Serhan aga. Näme etjek bolýanyna düşünüp bilemok. Menem düşünemok. Kerem. Kerem, Ağlama. ağlama oglum. Bak ben öyle... Menem beýle çydamly adam däl. Ağlamasana oglum. Hiç kimim ýok Serhan aga. Ne kakam bar ne de garnaşym. Bir de kömek etjek ýekeje adamam ýok. Özüm şeýle ýalňyz duýan Serhan aga. Merhaba. Salam. Salam. Gel uffa. Nasılsın? Kerem ýagdaýlaryň nähili? Usta ne? Näme derke uffa? Ilki bilen tabyrly bolmaly Serhan. Ente kemedat guturanok Allah Keremdir. Bilýän, men bilýän. Hemmesi pul sebäpli. Ilmi dama pul sebäpli. Besirini, besir. Kerem, Serhan degme. Koy bir neme ýeköde galsyn. ol ýeke, ejesi ýeke. Nähil gen kysmatlary bar eken. Ikisiniň hem ýalňyz bolup bolmazlygy ikimize bagly. Hatam saňa. O nähil? Eger sen olary ýeke goýmasaň, olar ýalňyz galmazlar. Hey uffa. Sen pikiriňçe ogy şopula näme etdik? Men anyk bilýän, ol ýalňyş zat eden nädir? Ýeri ol hakykatdan pul ogurladymy? Muňa onansak munça gynanardykmy? Inanmazdyk. Dogry. Owwaly diýerdik. Ogurlyk etdi nem tutsaxanada diýerdik. Ýöne diýip bolan uffa. Oň halyň pikirini etdigimçe ýüregim ýylýar. Sabr et Serhan, sabr et. Bir adalatsızlyk bar bolsa, iri güç belli bolar. 4-nji tetir 2-6. Aşağıda tetre bolsa 14 belli. Son tetirde bolsa 2, 8 hem 10. Yazdın mı? Howa berdi, hemmesini ýazdym.
Al şunu. Hayal etmen geçir. Toňam gelle telewizor döýet. Bir hil görkezmejek golya. Yarışlar görüp bilemok. Bolýa bir dagy. Serederin. Bedri? Berdi, oýanyň mı edidim? İýir turupsyň bugün. Ağırlardan yana hiç uqtah bilemok. Hamid bilýän. Wah men canım. Gynama özüň sen ýat. Bugün ýerden bir zat boldy, gülüp hezil etdim. Näme boldy? Toğ edarasından gelip duyduruş koyuptırlar kapa. Hamalı 6 ay bergeyimiz bermeýärmişik. Toğumuzu keseceklermiş. Ýalňyş andyrlar. Başga işleri ýokdur. Elbetde ýalňyşdyr canım. Menem şoňa güllüm. Erter gidip görkezjek ýalňyşlyk edipsiňiz diýip. Koy sen gitme. Men özümde ödürüm. Gidämen bolýarmy? Sen nämen urun berdiýsene? Kadyet urun ber. Yer näme boldy? Göý vermediler Gülşirni. Tutsoglyk dowam etjekmiş. Ana adalet sol. Kady sen diňlemek isleýär. Ýagdaýyň gowlaşmak üçin işi 2 ay soňa süýşürdi. Men dinlep näme etjekmiş canım? Sana gurrun berdirjek bolýarlar. Gülşirniň näme edenligi senden eşitmek isleýärler. Çyndanamy? Ay sen sorama. Ağlap eňrep dur öz başyna. Gülşirin Alpin. Ýygyňdan gelipdirler. Kim gelipdir? Nasılsın? Gülşörün ýagdaýlaryň gowmy? Serkan, oğlum nähili? Oňat, ören oňat. Bilýärmi bu zatlary? Ay adyglok. Sen şu ýerde diňe bilýä. Serkan. Sana bir zat aýtjak. Diňe saňa nanýan. Ýene 15 günden Kerem alyp bir ýere git. Bu ören möhüm Serkan. Oğlumyň geljegi üçin ören wajyp. Näme ol Gülşürün? Nire gitmeli? 15 Ýene gün. 15 gün var. Birden bilnäýse? Näme bilnäýse Serkan aga? Ya da öňüne gidip barlaýsam mykam? Ya polisiýa bilýärse? Bilýärmika. Näme polisiýa Serkan aga? Ýene näme boldy? Yok hiç zat bolanok. Sen sapaň oku. Yok. Men gidip bir göröýin. Näme, niçik bir bileýin. Terhan ýagdaýyň agyrlygyna döz gelip bilenok. Hiç kime götürüp biljeginden artyk ýüklenýän näler Salih. Terhan baş çykarmaň ýolun tapanok. Agyr tap bilermika onsoň? Onna güýç bar. Oňa ýöne erkin dol ulanmak gerek. Ol baş alyp çykar. Doktor Burcu Güner danışmaya lütfen. Doktor Burcu Güner danışmaya lütfen. Ya Serap seresene. Bir tanış yüz. Şu ayal nerede gördümkem? Kimkä ol? Goňşusynyň pulunu oğurlapdyr bir ayal. Pullar kakama iýerýän niýemiş welin? Kakasynyň ölenine de 15 ýyl geçipdir. İyi günler. Salam. Hawa, Men näme üçin geldim? Men bir garyndaşym ogly näme boljakdy bolýan? operatsiýamy? Howa. Adi ýazyrylypdyr. Operasiýa pulum geçirilipdir. Garyndaşym şu wagt bir ýerde däl. Näme-de? Daşary ýurtda. Howa. Men seredýän ol çaga. Şeýle gelädim, habar alaýyn diýdim-de. Ýazgylara seredeli. Hassaň ady näme? Näme? Günnüz. Namyk Günnüz. Namyk Günnüz hassaň ady. tamam. Bolýa, häzir. Men içerden bir göröýin. Namyk Günnüz diýe. Şolatda. Inha. Gazetde akat. Hawa şol. Şol ayal şol.
Yadıma düşýär. Anyk şol aýal. Allah jan niýemesem käminni. Polisiýa habar vermeli. Hawa. Polisiýa habar vermeli. Hayır. Yok. Hayır. Yok. Ne ettin Ferhan? Ferhan ne ettin? Himme zat eşker bolly. Oğlum operasiýa edilmez. Oğlum kör bolar. Kör bolar. Bular taýyn bolanmalsa gidip bilerdiň. Serhan näme boldy? Prokuror aýtdym niýetimi gowdugyny. Men hemme zady bolşaly gurrun berdim. Olam onanny. Onsoň Ýagny men jenaýata şärik däldigime üçin hadetin işine täsir etmändigini o bilýär. ýöne gülçürüniň günäligi taýyk boldy däm, şeýlemi? Howagynyň takdosy. Pulan berdi berilmek üçin hastahanadan alındy. Diň ardalaryny ýydan alsalar, gülşürüniň günäti geçiljekmiş. Näme etdim men ussa? Ähli bolan mujur etdim, gyzyň balyny keçetdim. Men sebäpli oglanyň operasiýasy edilmedi. Näme üçin ýer bardym hastahana, näme işim bardy? Näme boldy? Howlukma Serhan. Allah keremdir. Elbette bir gapy açar. Aa. Elektrik Wagt tok kesildi de. Näme bolýar beýle? İşmen bitirip bilmedim. Ne oldu Näme Kerem? boldy Kerem? Ferhan ağa. Gözüm hasam ağrıp başlady. O dolmuň ýaly. Gow görüp bilemokdym. Ýöne indi gözlerim garaňkylaýa. Üstesine de yaman ağrıya. Melkem Lukmany görkezmelidir. Hawa ýöne nädip görkezjek? Birden erwet bir zat bolsa, ýa operasiýa edilmeli bolsa, Yok canım. Operasiýa nerden kelläň elli? ne bileýin, şeýle pikir edýän. Ýöne pulumyz ýok. Ejemiň hiç ýeri pulu ýok. Pul hiçle, şu wagt ejemem ýok. Birden kör bolaýsam Ferhan ağa. Oy oglum beýle zatlar aýtma. Keşke garip bolmasadyk. Keşke bir azajyk pulumyz bolan bolsady. Ona ejemem ýanymda bolardy. Belki men gözlerime beýle bolmazdy. Buyurun abi. Owam, Sen beýin tatlykmy şeýlemi? owa, men satmak isleýän ýöne hiç kim alanok. Andurany bir açyk. Men alyjy. Öý görüp bilerin men. Elbette. Elbette gelin. Bol oglum bol. Bol bakmyrak bol. Kim sen gyýdyňdan ýeterini he? Bol oglum bol. Ana oglum bol çaltyrak bol, gayrat et. Bol çaltyrak çap bol. Bol. Sağ bolun. Hamiyet. Ahmet, hoş geldin canım. Pulu iýdin aldыңmy? Allym berdi. Ören oňat. Hani ber maňa? Berip biljek del berdi. Sebäbi hemmesini tog edarasyna töledim. O näle Ahmet? Bir kanun togullanýan ekenik berdi. Şuň ýerden tok kesildi. Esli wagt gelmedi. Seretdim ählik işte bar, bizde ýok. Tog edara gittim. Hemme zat belli boldy. O näle hemmedat Ahmet? Hemmedat da, hemmedat. Bizim togumuz öňden bir kanun ekeni. Ençime ýyllar bir köpük tönelmeýän ekeni. Men gaty gorkudylar. Adamyň tutukhana girer diýdiler. Birgiden bergi çykardylar. Menem pulu geçireýin diýeň diýip banka gittim. O ýerde birgiden jaý pullar bilen bergiler tölejekdim. Sen näme etdiň? Näme etdiň? Eýgirme maňa. Jaý pulum jemlenmändir.
Bankda kazamyzda bir şaýam ýok eken. Näme etdiň onça pul berdi, näme etdiň? Men kredit petegi bergilerimi verdim canım. Canım diýme maňa berdi. Maňa canım diýme. Saňa onça puly näme edendiň soraýan jogap ber maňa berdi. Gündüzüň haýyrly girmek mümkinmi? Girme. Şu wagty däl. Elbetde Salih ağa gir ver, gel. Sağ bolun. Men köpeglenjek däl. Men diňe şunu aýtjak. Gülşerine ýadan ardaňyzy ýygyny alyp bilermisiňiz? Hemme zat belli boldy. Qadiýetde iş dowam etjek. Hiç bolmany siz ardaňyzy ýygyny alsaňyz, oňum jezasy ýeňler. Sebäbi ol ýalňyşyna düşünni. Yok beýle zat bolup bilmez. Ol meni öldürjek boldy. Pulumy uğurlady. Men onu näme üçin bagyşlaýyn? Bagyşlamak ýok. Senem ýok golla git şu ýerden. Bar git. Bolýa. Sağ bolun. Ha, men ýolda şunu aýtjak boldum. Şunu şepagatçy berdi. İyi çykypdyr, gysaly gitmeli bolupdyr. Ýarışlara seredip biljek dälmiş. Näme ýarşy? Haýsy şepagatçy? Getir maňa ver onu. Sen oňa üçin berdim, getir berik. Näme düşünmerdin berdi? Näme ýarşy? At ýarş oýnaýanmy ýa-da Men işsada oynamak. Getir berik. Getiran ber diýen maňa. Son düzlüğe önde giriyor. Hemen sarısında 6 numaralı Veyselcan. Peki bu nedir? ýerimiňe näme diýjek? Bu näme? Onu näme üçin bu ýaýlym görýän? Ähli pullar at ýarşyna giderdiň dämi? Maňa dogryňy aýt. Dogryňy aýt maňa. Ýa-da Gülşürniň pullaryny sen ogurladyňmy? Pullary ogurlap günäni gyzyň üstüne atdyňmy? Aýt ýigrenýän seni. Meni näçe ýyllardan beri allap ýörüpsiň. Men seni ýigrenýän, Gülşürniň neresi dogry aýdýan eken. Men seni ýigrenýän. Ececan. Ececan. Oğlum. Kerem. Can oğlum. Yaman görösüm geldi seni. Menem Ececan. Kerem. Eýnege näme boldy? Yine döwdüň meni? Hawa Ececan. Ýöne Kerem, näme üçin beýle ünsüz sen? Yok beýle däl. Bu gedek ikimiz bile döwdük äni. Öden bilip döwdük. Näme üçin? Sebäbini olar maňa gerek gel. Men operasiýa etdirdim. Operasiýa etdirdingmi? Hanoň o pul? Serhan aga öýün satdy. Şo puly. Hakykatdanmy Serhan? Ýöne näme üçin beýle etdiň? Sebäbi men onu gowurýan Gülşürün. Bir adam edildiler üçin näme edip biljeginem senden öwrendim Gülşürün. Ey Allahjan, men edenlerime seresene. Bir giden adamy ne güne goýdum. Hawa, bir dagany perişan etdiň. Onu tuzokana basdylar saňa töhmet atan üçin. Inni men näme ederin? Gözüm öňküsinden meterledi. Nirede ýaşarsyn ni? Eger etseň men gapym hemişe sen üçin açyk. Öýümem, kalbym. Serhan, gözümün tökleşýänini bilen o güýdýän men ýagdaýym. Gölleriň görmäni biler. Ýöne ýüregiň bilen ähli kişiden gowy görýän sen. Evi sattınız. Ýa-ni öýü satdym diýmediňmi näme? Bizi nire çağırýanyny? Öý alan adam bir hilgen bolup çykdy. Öý ally ýöne içinde ýaşajak demiş. Maňa etlen wagtyma çeli öýde ýaşap bilersiň dedi. Şeýle bir tüýt wagtyny geldi bolen hydrata ýalyýandyrlar. Hudaýa şükür ähli düwünler çödürli. Ýöne nähili bir-biriniň içinden geçen ýaly görnýärdi. Biziň göwnümizde dügün ýaly görünýän zatlar aslynda bize açyk aýdyndyr. Görmäni başaranlara dämi? Hawa. Hemem öz erk ygtyýaryny ýalňyş ulanmalyga da bagly. Dogry. Gülşürün bir ýalňyşlyk etdi. Soňunda hak dergähine ýykyldy. Rabbim oň bilen bilelikde näçe haýyrly sebäpleri herekete getirdi. Rabbimiziň haýsy edeni ýalňyş diýsene.